altın asırın altın tehilleri dert bätleşigi geçirilýär. Bizim mektep okuwçylarymyz hem şol bätleşige, ýagny etrap, şäher, döwlet meçberine geçirilýän bätleşige işe gatnaşýarlar. Şimdi bayraklarlara münasip bolup gelýärler. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne bilime bolan ihlaslygy, erçelligi, wezifini bilen tapawutlanyp altın asırın altın tehilleri adlı bätleşigin tägini mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen ders bätleşigin etrap tapgyryna tarih dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan 60-njy orta mektebiniň 7-nji sınıf okuwçysy Han Muhammed Nur Muhammedow tiýlanýar. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdirliginiň diplom bilen tiýlanýar. Baş bilim müdirliginiň başlygy Kakamrat Agayevich Mehmedov. Şonuň ýalyna etrap tapgyryna altın asırın altın tehilleri bätleşiginde İngiliz dili dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan 7-nji sınıf okuwçysy Murat Bazarow Aşgabat şäheriniň baş şonuň ýalyna etrap tapgyryna geçirilen altın asırın altın tehilleri bätleşiginde Rus dili dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan 7-nji sınıf okuwçysy Aşgabat şäheriniň baş bilim müdirligi tarapyndan diplom bilen tiýlanýar. Yeva Metiva. Matematika dersi boýunça 2-nji orna münasip bolan 60-njy orta mektebiniň 7-nji sınıf okuwçysy Oglnabat Gowlagulyeva tiýlanýar. Etrap tapgyryna geçirilen altın asırın altın tehilleri bätleşiginde matematika dersi boýunça 2-nji orna münasip bolan 8-nji sınıf okuwçysy Aylar Anaverdiyeva tiýlanýar. Şonuň ýalyna etrap tapgyryna geçirilen bätleşikde İngiliz dili dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan 8-nji sınıf okuwçysy Şir Muhammed Nunnayev tiýlanýar. Şonuň ýalyna şäher meçberine geçirilen altın asırın altın tehilleri bätleşiginde tarih dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan 60-njy orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Atamrat Gudaçiyev tiýlanýar. Şonuň ýalyna altın asırın altın tehilleriniň bätleşiginiň şäher tapgyryna mektebimiň görelli okuwçysy altın asırın altın tehilleriniň bätleşigine ýygyder gatnaşýan 11-nji sınıf okuwçymyz Rus dili dersi boýunça 2-nji orna münasip bolan 11-nji sınıf okuwçysy Didar Aman Muhammedow Aşgabat şäheriniň baş bilim müdirliginiň diplom bilen tiýlanýar. Didar Aman Muhammedow görelli okumak bilen çäklenmän altın asırın altın tehilleri bätleşigine ýygyder gatnaşyp ilmi dama bayraklary orunlara münasip bolup gelýär. Gelin hemmäz bilelikde tiýlanýan okuwçylarymyzy tüýtürekden gutlap üstünlük kemraty bolmagyny arzu edelim. Taqdirlikli ruh bilinçlik ýylynda orta mektebi tamamlayan mehriban uçurumlar. Bugün sizin durmuşyňyzy iň bir şaklykly günlerin biri. Men ähli enatalaryň adyndan sizi soňky jaň dawrasy bilen kutlaýaryn. Sizin her bir
berýiňiz. Öňüňizde duran üstüňe senalaryň üstünlükli tawşyryp, orta bilim baradaky şahadatnamaňyzy elleriňize alyp, ýukary kuzaýlarynda okuňyzy dowam etdirmeňizi, öňümçiliň turly pudaklaryna zähmet çekip, ýene topragy, ata watan süýüp, ýeneňizi, ataňyzy, watanyňyzy mehriban arkada prezidentimize, mugullimlaryňyzy ýepal oglaýlar bolup geçmeňizi arzu edýärim. Mehriban mugullimler, men ähli enatalaryň adyndan size köp taňryýatlygyny aýdasym gelýär. Siz biziň çağlarymyzda 11 ýyl ilim, bilim, terbiýe berdiňiz. Siziň kıyın, jogapkärlik işinizde üstünlükler kazanmaňyzy, käriňizden kemal tapmaňyzy, bir näçe at awry iyi bolup, ýene-de watanymyzyň bir näçe ogul-gyzlaryny ilimli, bilimli adamlar edip geçdirmeňizi arzu edýärim. Mehriban uçurumlar, ýoluňyz ak bolsun, arzuwlaryňyz hatly bolsun. Mehriban uçurumlar, men size şu gün kitabaramyz bilen gyzgyn gutlaýan ýoluňyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun. Geljekde de diňe gowluklar ýar bolsun. Mehriban uçurumlar, menem öz gezegimde siziň hemmäňizi ak ýol arzu edýän Utor düşdüýnekleňizdenam üstünlükli tamamlam, talip bolun, bilim ojagyna alan bilimleňizi giň eldiň. Hemmäňize üstünlük arzu edýän. Bilýäňizmi baky cennet nirede? Nirede jahanyň iň gözel keşfi, nirede dünýäniň owa dünýäsi, giri beren girin ýaly cennete kalplaryňyzyň törüne. Mehriban okuwçylar, hemmäňiziň kalbyňyz arasda bolsun, ýoluňyz ak bolsun, görjegiňiz dine gowluk bolsun. Gelgin bolsa mehriban usurumlarymyzyň sınıf ýolbaşçylarynyň gutluw sözlerini dinläýäm. On berisi asıl ýolbaşçy Berenowa Gülaýym, on berisi basıp ýolbaşçy Nurmuradowa Gülşerin, on berisi sınıf ýolbaşçy Seyteko Mehri, on berisi Dosıp ýolbaşçy Ataýewa Bahar, on berisi sınıf ýolbaşçy Gülşmedowa Zibiniso. Körpeçilerimiz, sizin hemmäňizi insanyň durmuşynda iň dagaraly gülleriň biriniň toňkyjaň dagaraňy bilen gutlaýaryn. Hemme ejelerimiziň haklarynyň garaşyny, ony mehriban mugallimleriň garaşyny soňky dagaraly jaňy bilen ýene bir gede gutlap, hormatly prezidentimiziň wesiýetlerini göpaly bolup, ýurdumyzyň ähli okuw jaýlary siziň için gaplar açyk şolaryň biriniň talipleri bolmagyny arzu edýän, ýoluňyz ak bolsun. Tamam. Mehriban enatalar, mehriban uçurumlar, men mehrem 11-nji batanpam. Şuň hemmeň üçin dawarary gün, iň soňky jaňyny, nesip bolsa bular ýalda barar, ünlemi köp bolsun. Gelecekde hemmeňiziň durmuş ýoluňyz çarkanlykly bolsun. Hemmeňiz biziň öwretişimiz ýaly, biziň wesiýet berişimiz ýaly. Mektebimiziň awraýyny galdyrmaga münasip oglanlar gyzlar bolup ýetişin. Biz sizin iceme yıllardan yüzüne düşenler, sizin gülüp duran gözlerinizi görüp, bizim uçurumumuz deyip, başımız belende kalıp, bizim buysonar ýaly bolalıyım. Ýoluňyz ak bolsun uçurumlar.